السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى طاعات إبادت لنذي خير دعاء لنذي إحسانات وقولق لنذي لطف كرم ولن قبول دبت دين ذي دنيا ذي آخرة ذي عبادة. Aziz vatanımızda amallık yörep, iman yörep, İslam, Kur'an yörep, akidamız, mezhebimiz yörep durmadan büyük Allah ayırmasın. Müslüman adam Hudayın bendesi, yani nefsi bir zadi heves etse ve meni Huday söymeye min bir işi etmellerdirin diye nefsi bir zadi söye Huday meni söymeye min dini İslam min Allah söymeye min meni imerin diye min meni içmerin diye min bir gülüşmeni Huday söymeye min şunu etmerin diye ine Müslümançılıkşı. والمنافق يعبد هواه لا يهوي شيئا إلا راكبه كالطفل وإن أداه إلى التلف. إما إيمان يوغ آدم برضاد هوثث şonu yetçik bolup her yolu geriye hatta şon izinden helak bolacak da olsa bir oğlancık yani bir teflek bir oğlancık bir zadi heves et ya da hemen o doyuncak boluyor. Enesi çıkıya eltmeye çağan. Emme çağı hatta ağlaya şona barcak bolup. Näme dip çağı heves ediye aklını işletip bilene akılcığı eciliye yok da hadir çağı da. Ene haklı çatya şu ot oynasa bir yerine degsi helak bolacak da. Ene haklı çatya oğlunun elinden alqali, oğlunun elinden tutup çekiye. Yaş cavan dostlar, hacı dadele, o dikkat edin, bir din azamet gurrunu, bir hak gerek mukaddama, Resulullah'ın yaşayışının önce hizmetinize yetirilse, bir derman görürünlerden. Adam heves edin zadına yetecek bolsa, bir fikir etmeli şunu Allah bile icazet beripdir mi, bermendir mi? Huday icazet bermedik bolsa, yok, men şuna qaim dururun deyse, çın Müslüman şur. Heme taatların hubi ve safi, yakin bilgül erir nefsin khilafi. Huday cennet-i firdevs versin sofallah yar işan aytiyamını.
hem taatların hubi ve safi yakin bilgil erer nefsin hilafı. Hudaýyň ýanyna iň sogaply zat kelläňe bir zat düşýä, şo zady men ýeteýin diýip, o dogurdadyr o, haramdyr o, men maňa barmaryn diýseň, ibadatlyň iň ulusy daşy. 4-5 hefte mundan ozal geçenler mert bolup bir haram zady adam etberse, käwäň düýbünni 10 ýyl ibadet etip beren adamlaň da sogabyndan kän şu bir günäni etbermek. Oham narahat etýän ýer ýeresi men dogry gürrüň dogry aýdyp bereýin. Şon dogry aýdylmaly ýerde aptaý. Bir adamlar wa ýürek diýäni hewes etýän zadyny ahullardan eşitmeýe, oham näme etýär? Bu ahullar diýe, bula bir zat diýe, mahwara gawaýt diýe. Şol adamma bizde halkyň içinde geçpät, Hudaýa şükür. Şol adam din, musulmançylyk, şol bir gowzat diýip ýygyna düşenakka. Owaň adamlarynyň hiç gaýty bilen oňşanak, hiç ahul mollada ýüregine batanak, bir hamana talak meselesi ýanak bir meseleni maňa meňdeş bir ahuldan soraýe, ohum baý bu ahullar näme diýe, mahwarada aýtdy diýe, ine yani bir adam hewes etýän zady bolmasa bir neçe adamla mezhebine berýär. Näme görhemmedat Abu Hanifa'ň aýdany bolmaly, am Abu Hanifa da dillegirmäne başlaýar. Ama magdam mezhep başymyzda. Görbi altynyň suwy bilen ýazylmaly muqaddeme bir ilmdir, dogançyklam. Adam hewes etýän zadyny ýetjek bolsa hatardyr. Yani hewes etýän zadyny görmeli şeriat näme diýe. Bu şeriatda dogry dämi? Men nefsime agyr gelýär, onu da men muntahammul ederin diýmeli. Emma nefsine hiç agyram düşürmejek bolýar, gözdiýe ýerde şonu dogry diýipdir. Oham bir ýerden okap gelen ya bir mahwaradan dogry diýip birinin eşitýär, ha diýe, şola beter ilmli diýe, şola çuňyr diýe. Akseren şo jirek adamlar ýerlap görüň, din musulmançylygy ýüregi ýanyp bilen adamlar däldir. Şi owaň adamlar bilen oňşmaýa hiç kim menen howselesi ýok. Ohum oňa ýabyşýa ta ahullar ýamanlamany gow ýol tapar ýalle. Dinmişi. Hudaý şuna aýtýarmy? Resulullah şuna aýtýarmy? Kur'an şuna aýtýarmy? İlwiniň gözüne ýigrenji bolup, ilwin hemme musulmanlary ýüreginden ýokuş görüp, ay ba ahullar bir tobar kafir ahym diýip, musulmanlar kafirlige nisbet bermek musulmançylykmyşy. Dinmişi, İslammışı. Men gurrüňden çykmaýyn, gysgaja gaýtaýdyn. Bir neçe adamly hewes etýän zadyny ýetjek bolup mezhepden çykýar, bir neçe adamly hewes etýän zadyny ýetjek bolup dinden çykýar. Ina aňsatjak taksim şu. Bir neçe adamly hewes etýän zadyny ýetjek bolýar, mezhepden çykýar. Bir neçe adamlar da Hudaýynyň dininden, Kur'anynyň çykýar, kafir bolýarda. Allah Taala hemmemizi ak iman, Hudaýyň söýýän ak ýolundan çykarmasyn inşallah. Bir gün Sultan Bayezid Bestami, Sultanul Arifin, Sultan Bayezid Bestami, Imam Agzamyň şagirdleriniň şagirdidir ha Sultan Bayezid Bestami. Hanafi mezhepdir. Bir gün sofalaryna aýdypdyr. Mollalar diýipdir, soflar çykyň daşaryk diýipdir. Bir adam gelýär, hemmemiz şoň menen salamlaşyň diýipdir. Hemme daşaryk çykypdyr, mollary, soflary bir teberrik adam gelýär molla. Hemmeňiz daşaryk çykyň şoň menen salamlaşmaly diýipdir. Hemme mollalar, soflar gözleşipdirler, aňyrdan biri gelýär, ýedine de bir it düşüp gelýär. Sagı bir it ýedine düşüp gelýär. Bir sofly mollaly aňalypdyr, bir it oýnap beren adam ýanyk aňyrky gelişi. Assalamu alaykum, alaykum assalam. Görüşüpdir, hal ahwal edipdir, geçip gidipdir. Mollaly girin sofly ýene de öz işiňiz bilen boluberiň diýipdir Sultan Bayezid Bestami.
Ohum bir mollalar soraptır. Bir teberrik adam dip bizi çıkardın, görüştürdün. Bir it oynap beren ýaly ýygyny it düşüpmämiň nähilli bolýamyň ýagdaýy diýip sorapdyrlar. Sultan Bayezid aýdypdyr. Bu adam nefsiniň diýenini etmäni hey nefsi maňa haram menen büýürdi, bir de nefsiniň diýenini etmedi. Hey min nefsi haram zat bilen büýürdi, bu adam şeriata gaýym durdy. Hey min nefsi haram zat bilen bolmaly diýip büýürdi, bu adam şeriata gaýym durdy. Hudaý Taala min nefsini iç etip gapdalyna goýdy, şoň süýräp bereni it diýip gözüňizde göreni şoň nefsi diýipdir, ýygyny süýrenip ketipdi diýipdir. Bir kamil, mükemmel, beyik adamlaň miri şo diýipdir. Ýygyny süýrenip ýortup ketip beren it şoň nefsi şoň. Hudaý iç etip gapdalyna goýdy şoň nefsini diýipdir. Şoň nefsi zelil boldy, hor boldy diýipdir. Oňa bu adamy Allah Taala arasda jedip gapdalyny itim çykaryp goýdy diýipdir. Oňa sofalla ýaryşan näme diýe Buharada bir beyik pirleň mir sofalla ýaryşan diýerler. Eger nefsiň muradyn ýyzlasaň sen, eger 80-ge ömrüň ýetse 80. Eger nefsiň muradyn ýyzlasaň sen, ey adamjyk diýipdir. Ey sofulam diýipdir. Ey mollalar, ey dogollar diýipdir. Eger nefsim näme diýse men şonu ederin diýsen, eger 80-ge ömrüň ýetse 80. 80 ýaşasaň da ol adam ittir diýipdir. 80-ge ýetse 80 nidig da. Ol adam 80 ýaşasyn diýipdir, ýaşynyň arjaşy bolmar diýipdir. Mudam haram ýyjek bolup, haram güljek bolup, haram kepleşjek bolup kesip beren bolsa, nefsiň ýygyny, hawasynyň ýygyny we bir şeriat dogry kam, dogry dämi kam, Allah näme diýär, Peýgamber näme diýär diýmese, eger nefsiň muradyn ýyzleseň sen, eger 80-ge ömrüň ýetse 80 diýipdir. Adam itten farky bolmaz diýipdir. Ine bir kysgaçyk mukaddama nefsiňe agyr düşen ýerde Hudaýyň razyçylygy bolsa men makamdyr nip durmaly boljak. Te ay baba men halam ýanip la messep bolmary ýaly mezhepden çykmaz ýaly ýa-da dinden çykyp bidin bolmaz ýaly. Geleliň in Rasulullah janyň hac eýýamyna Mekke-i Mukarremede 140 000 sahabasy bilen geçen hefte Abi Zemzem içtiler. Safa Merwan arasynda 7 gaýtar ılgap ýortdylar. Ondan soň göreýil näme görjüňler bolýar. وسار رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى منى حتى نزل صلى الله عليه وسلم الأبطح شرق مكة المكرمة في قبة حمراء ضربت له. وهم في خمرمض عليه الصلاة والسلام منا غشين أغرده. منا غشين أغرده. Arafat bilen Mekke-i Mukarremen arasında. Mekke-i Mukarremeden çıkınca yerindeki bu mahallini Mekke-i Mukarreme deviptu diysen olacak. Kadim çıkıp birimi uğram olmuştuk. Gündoğur tarafa gaşin. Mina gaşin Penşemme günü Mina gaşin uğraptırlar. Oşan Mina'da bir çadır, bir kuppa form çadır tikip koyuptırlar. Hak Resulullah aleyhisselam şoň etegini kölgelenip oturar ýaly. Çadırda derdenmiş, oňa da gyzyl renk burilypdyr, taşdan gözäňde gyzyl çadır bolupdyranyş. Inni şonu gören sahabalaň biri aýdýar: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو في قبة حمراء من أدم. من بعدم diye Vehhab ibn Abdullah diyen bir adam Peygamberimizin yakirrağına bardım şu çadırın töwregine diyor. Yakirrağına bardım
Resulullah aleyhisselamın hadımlarının biri dehretsiz gezmedik sahaba adamların hemme kişinin yüreğine mehbub sahaba belki Resulullah ve Allah Teala'nın mehbubi yüreği yokumlu sahaba asmallarda kavuşu eştilen kıyamatta bitin azançılın ulusu olan Hazreti Bilal radıyallahu anh Peygamberimize dehret su eltti. Hazreti Bilal ibn Rabah Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın musafiratta ve Medine-i Münevvere'de azançısı. Takriben şu muğu Hazreti Bilal 55 yaşın tevrağınlamış. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın azançısı. Kâvak çırmaşıp kâvağın üstünde azan çeken adam. Yerin yüzünü avvalin azan çeken adam. Mekke-i Mukarreme'de yerin yüzünü avvalin azan çeken adamdı. Ve tek kâvağın üstüne çıkıp azanını çeken adam. Beytül Mukaddes'te Kudüs'e Filistin'e avvalin azan çeken adam. Hazreti Bilal ibn Rabah radıyallahu anh. 55 yaşın tevrağımış. Sonra Bilal kunnuk getirdi, legen getirdi, kersen Resulullah aleyhisselam dehret kıllı, inni yankadam aytiya. Femin nazihin ve nail. Femin nazihin ve nail. Peygamberimiz aleyhisselam dehret kılanına mübarek qatra damyan suuni bir tofor sahabalar şonu yere kaçmaqa alyadiler ve innamına çalyadiler teberrik deyip anırdaki sahabalar eli yetmeyenler min innamından öl alıp innamlarını bedellerine çıkıp dururlarını men gördüm diye. Femin nazihin bir tofor aşağı sıçrayanın yetiştiğinden alyadiler ve nail bir toforlarda sıçrap elini degennen degip alardı. Bir elin bärik getirdi, şoň ölünden, şoň ıgıllı yetdi deyip, şoň yüzüne ennamına çekkediler. Resulullah aleyhisselam'ın bedeninden, mübarek bedeninden dökülen su deyip. Ve ezzene Bilal radıyallahu anh فجعلت أتتبع فاه ها هنا وها هنا يمينا وشمالا. Oham şu su her kim innamına çal valli o geçti. Oham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın azançısı Hazreti Bilal azan çekti. Yan kadam aytiya azan çekip tuqa min gözüm Bilal'la di hayyâles salah hayyâlel felah baranna hey anırsını hayyâles salah hayy ala salah hayy alel felah deyip şoň ağzını men gözläp dun kellesini aylardı hayy ala salade ve hayy alel felahde Hazreti Bilal aylardı diye. Ohum bir nayza varmış, o da Necaşi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a tavgad etip iyi veriptir. O nayzan birine Hazreti Resul-i Ekrem Hazreti Ali'ye veriptir. Birini Hazreti Ömer'e veriptir. Birini öz yanına saklaptır. Ayet namazlarda, yaşıcırık musafirlarda Hazreti Bilal onu götürüyenmiş. On bir yerde namaz okulacak bolsa Peygamberimizin önüne şon çomdurup koyuyenmiş. Te adam geçecek bolsa şon naydan anırsından geçeri yali. İştensiniz ona ahullar sutre divay diye. Sutre bir sütün ya bir açık dik koymak geçecek adam namaz okuyanın önünden geçip bilmeyedi. Ama bir de dikip koysan anırağından geçamalı oluyor. Şu dikilen zat bilen namaz okuyanın arasından geçip olmuyor. Bir toylarda, taşarlarda namaz okulsa amamın önüne bir zat koyulayandır. Şu Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın sünneti şeriatın görürünüz. Amamın önüne koyulsa beylik adamların önüne koyma gerek değil. Ondan çürüm İmam Azam Ebu Hanife mezhep başımızın hükmünü Fıkh Hanafi'de bir yarım metre olsa
şu dikilen zat bir barmak yancık doğru yoğuyluğu bolsa bolar diýedi. Ve her hal Hazreti Bilal Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın evinin yürüyüpdi. Şu naydany çondurup goýanmış. On Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın doğru evini secde etjek ýerinden aňyrakda bolýanmış. Ta bir adam denana erkek geçecek bolsa aňyrakdan geçer ýaly. On namaz okuýanyň ewinden geçdigi bolmaýada. On Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şu taýda öýlän okuýdy. 2 rekat musafirda. İkinni okuydu 2 rekat, akşam namaz 3 rekat, yatsı namaz 2 rekat, cumhurun erti namazda okuydu. فَلَمَّا طَلَعَتِ الشَّمْسُ يَوْمَ الْجُمْعَةِ سَارُوا مِنْهَا إِلَى عَرَفَاتِ. Cumhuruni Kurban ayın 9'u 140 min sahaba bilen Arafat meydanına gaşyn uğradı. Kurban ayın 9'u Kurbanlıktan bir gün önce Arafat meydanına gaşyn uğradılar. Hatta nazala fi qubbatin duribat hunaka lahu sallallahu aleyhi ve sellem o tadı bir çadır kurap koyuptırlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şu mahal Mescid-i Nemra şu tadamış, şu takbarib hak Resulullah Aleyhissalatu vesselam düşüp şu çadırın eteğine caylaştırlar. Om 2 waka şiice agdalyjak Arafatda boljak gürrüňden om Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam gün aganyna öýle namaz wagty bolanna mübarek 62-nji ýaşynyň ahyry nahayi ötümlü wagtylary berýär ummatyna. Tamam tarihlerde sabit Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam hacını eden wagty diýip, ol wagt inşallah indiki hefte hytmatyňyza ýetiriler. Diyetine minip adamlaryň hemmesini öz töwregine çagyryp 150 min sahabaň töwregi hutbeten beliga ötümlü açık wagtlary ummatyna aýdýar. İnşallah ol indiki hefte gelir. Emma şu taýda 2 waka biri şu Arafatda bir adam diýden gaçyp jany çykýar, aýrylýar. Hunaka saqata rajulun min al-muslimin an rahilatihi wa huwa muhrim famata. فأتي به رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال صلى الله عليه وسلم اغسلوه بماء وسدر وكفنوه في ثوبيه لا تخمروا وجهه ولا رأسه فإنه يبعث ملبيا يوم القيامة حديث صحيح. Ya Resulallah diyetinden kaçıp boyun dövülüp ayrılışlı adam deyip getirttirler Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a. Peygamberimiz Aleyhisselam aydıptır bu adam ihramın içine can verdi. Bana kefellecek bolup yürümeň şi izarride dolanyan parçası ölen kefellen yüzünü kellesini örtmeň dipdir. Bu kıyamatta kabirden adamlar turup oğranına şol adam kabirden turanna ödünü hacda geçip beren ýaly bolup lebbeyk Allahumma lebbeyk dip turjak şol adam dipdir. Fe innehu yub'asu mulabbiyan yawmal qiyamah. Kıyamatta her kim turanna haca baryan ýany özü tilbiye aýdyp lebbeyk Allahumma lebbeyk aýdyp turjak adamlardan işdipdir. Bana adyna nuri iman menen dünýeden geçmek diýeli. Bana adyna ata-babalarymyz ak iman menen gitmek diýeli. Bana adyna ata-babalarymyz iman baýlygy bilen dünýeden geçmek diýeli. Bana adyna husn hateme diýilýär. Allah'dan uli musulmanyň dilegi bolmaly zatdyr. Allah'dan uli dilegimiz şu bolmalydyr. Hudaýa ak iman menen dünýeden öteýli diýip. Uli Allah'dan dilemeli zatçydyr. Tamam musulmanlaryň ümmeti İslam'ın ulamalarynyň kitaplarynda ba bir adam hacı iste uli dilemeli zady näme? İman menen dünýeden geçeýnip şon dilesinni. Bir adam Medine-i Münewwere'ge Peygamberimiz Aleyhisselam'ın salamına varsa
Resulullah'ı vesile edip Resulullah'dan kömek dilepti Allah'a aşin öwürlenni Hudaýaş Muhammed Peygamberden şefaat dileyen iman menen geçeýinip şun dilesin diye. Fethül Kadir İbn Humam Fıkh Hanefi'de şu wurrunmada. Mecmu'l Enhur Fıkh Hanefi'de şu wurrunmada. İn ulukon musulmanın dilemen zadi onun bunun kefini tozyip da Hudaýyň mehabbeti yürekden çıkıp bir iman dünýeden geçämäýinip musulmanyň gorkusunda bolmakda. Bar iştensiňiz kän aýdylanlar bir teberrük yeri bolansaň aýdaýly. Şu hac meýdanyna şeytany görüpdirler, bili omurluly, bili dewli ikiplenip tatanmış şeytan. Bedbaht näme bolla saňa diýerlerini şeytan aýdypdyr. Şu musulmanlar kol götürüp dua edýärler. Hudaýa biz iman menen dünýeden geçeýlip, men bilim omurlýa diýipdir. Zehmetim hiç bolýa diýipdir. Bula kol götürüp dua edýärler. Hudaýa iman nuru bilen dünýeden geçeýlip dua etýärler. Men bilim omurlýa diýipdir. Bilim dewlýa diýipdir. Kemer şikan bolýa diýipdir. Allah Taala hemmäňizi iman baýlygy bilen dünýäni berip, iman nuru bilen dünýeden geçmek hemmäňizi içerliňiz bilen, dost ýarlyňyz bilen, ilginiňiz bilen hemme musulmanlara Allah nasip etsin. Ine iman nuru bilen bir dünýeden geçdi. Emma izinden bolan waka. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam gün ağıptır qaw diyesi varmış diýen getirin dipdir. Diyesine çıkıp wagt aýtjak mährekede gaty kän 150 000 adam daha var. Heleyden erkekten sesi eşittirmekde kyn. Odol Hazreti Bilal'i Mekke-i Mukerreme'de vurup yenecen adamın adını Umeyye diýilýär. Odol täze İslam aýagystyna galanna Hazreti Bilal'i vurup sürep bol kafir bolýan adama Umeyye diýerler. Ona Hazreti Bilal'ın özü öldürýär bir jeňde. Ola tamam. Şoň bir Rabi'a diýip ogly bar. Rabi'a diýip ogly bar, Rabi'a ibn Umeyye bir musulman bolupdyr. Hewre jarçymyşdyk, sesi gatymyşdyk. Peygamberimiz aleyhisselam şu mereken içinde ey Rabi'a ibn Umeyye gelmeň diýämiňe teginne dur diýipdir. Men näme aýsam sen gıygırda jar çekdi adamlary eşitdir diýipdir. Şu Rabi'a ibn Umeyyeň gurrüňi. Şu Rabi'a ibn Umeyye odul Hazreti Bilal'i vurup yenjip sürüyen adamın ogly ki müteessifana şu wagt musulman bolup ýaşap soňram imansyz kafir bolup dünýeden geçipdi. Bir dostumuz vardı Abdurrauf Canib Allah ona cennet-i firdevs versin. Hudaýyň dostlaryndandyr inşallah. Olaydardy. Murabbi başad. Amma şart inki murabba bexori diýerdi. Murabbi başad. Be şarty inki murabba bexori diýerdi. O adamın düýbünde ýaşanyň peýdasy ýok, istifade etmelidigdi. Murabbi başat. Bir murabbi bar. O adam pirler, ewliyalar, ulamalar, hak Hudaýyň dosty ba, oň ýanyna gezmeň peýdasy ýok diýipdir. Murabba nahori. Şoň bir ilm çeşmesinden, Hudaý tanymak çeşmesinden, süýjülüginden datmasaň peýdasy ýok diýdi. Bu adam Resulullah'ın yanına 150 000 sahabaların ortasında Peygamberin diyesinin eteğinden yapışıp Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam näme iste jar çekýärdi. Emma ýüreginde hak Resulullah'dan istifade edýänip ýokmuşdy. Madam ogryňça ve her hal bolan zat ogryňça araq içýänmişdi. Rabi'a ibn Umeyye
Müslümanların adına salan yedi, tamam tarihte Müslümanlar, ulamalar narahat bolup, emme imansız dünyadan geçti diye diyorlar. Rabi'at ibn Umeyye, şon çağırıp, jar çekdip, Resulullah aleyhisselam'ın hutbasını inni keftay ders, emme şun gurdunu. قال ربيعة لأبي بكر الصديق رضي الله عنه إني رأيت في المنام كأني في أرض معشبة مخصبة وخرجت منها إلى أرض مجدبة كالحة ورأيتك في جامعة من حديد عند سرير إلى الحشر فقال الصديق إن صدقت رؤياك فستخرج من الإيمان إلى الكفر وأما أنا فإن ذلك ديني جمع لي في أشد الأشياء إلى يوم الحشر كذا في الإصابة. Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın halife vaktında Rabi'a diyen adam yang peygamberimizin jarçasıdı. Burun aydıptır, ey Ebu Bekir sen diş yormanı öktü diptir. Mene bir diş gördüm diptir. Dişimde bir yaşıllık qowy qaralıp duran qowy yerden, yaşıllap duran otlu yerden öz erkiminin takır, susuz, otsuz yere qaşın yürüyüp geçip diyen niptir. Dişimde şunu gördüm diptir. Emme seni gördüm, qayım demirin içinde sen saklaqlı duň. Oham sana da aydiliye, tam mahşer meydanına çeli Ebu Bekir'in içinde du diyiliye, şu dişin yorgudun aytıp bersen diptir. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh aydiptir, hak Resulullah'ın yoldaşı. Eğer dişin doğru çıksa Allah'ın aydanı olur diptir. Yani dişin doğru çıksa sana bir iman dünyadan geçecek diptir. Yaşıllık imanın içinden çıkıp taptakır dünya ahiretin avarra etken küfrü gaşin kafirliğe geçecek diptir. Ama sen meni görüpsin qayım demirin içinde qayım dun men imanım makam qimillamani imanın içinde qayım durjogum ta kıyamet meydana çeli diptir. Men çıkmayan imandan diptir. Sen dişin yorgudu şo diptir. Cumi ali fi eşeddil eşya demir bir qayım zat men Ebu Bekir Sıddık qayım demirin içinde saklaqlı yal men imanım çıkmaya men makam imanın içinde deydi diptir. Om sonra Hazreti Ömer'in halife vaktında bir vakıa bolýar. Bu gurrun geçti inni Hazreti Ömer'in halife vaktına barýas. Hazreti Ömer odalkan eşten siňiz bilýän siňiz gijelerde Medine Münewwerede aýlanýanmış. Bir ağlap duran, bir aldırap duran, bir titrap duran, yesir, yetim, adam, qarri, köplerçe gijelerde aýlanýanmış. Halkyň dadyna ýetişýänmiş. Ohum bir gece yanına Abdurrahman ibn Avf gelipdir, cennet bilen buşlanan adamlaryň biri. Menne sana yoldaş boljak bir gece bile aýlanayl. Bolýar dipdir, bile aýlanar dipdir. Bile aýlanpadyk, taştan bir öýüň çyrasy biziň gözümizde çyrasy çakyrmy ýakçysy görünni we otada bir gijaň ýaryny ışykba yür şoňa gaşyn diýdik go şoňa gitdik diýe. فإذا باب مجاف على قوم لهم فيه أصوات مرتفعة ولغط. Omşon qafsynyň agdynda penjarasynyň ýanyna bardyk. Görsek şoň içinde qalma galba. Keplere düşünüp bolanak ýöne gaty-gaty gülüşüp kepleşýärdiler. Ohum Hazreti Ömer maňa aýtdy, in Abdurrahman ibn Awf aýtdy ýaşyny. Atadri beyt men hada? Kimin öýü bilýärmi diýdi. Ohum men aýtdym, ýok taniýamak, bu kimin öýdügini bilemek. Ohum Ömer aýtdy, hada beytu Rabi'a ibn Umeyye ve humul an şarb. Bi Rabi'a ibn Umeyyeň öýü dipdir. Men bilişimden araq içip duşula dipdir. Fema tara? Näme maslahat gireýinmeýär dipdir. قال أرى أن قد أتينا ما نهى الله عز وجل. قال الله عز وجل لا تجسسوا فانصرف عمر. عبد الرحمن بن عوف dipdir. Ey halife dipdir. Men maslahatym öýe girme dipdir. Hudaý aýdýa.
Müslümanın aybının izini gezmesin diye biz bunu tecessüs etmeyeliptir. İçen bolsa belli bolar öz dipdir. Müslümanın aybının izini gezmesin, men maslahatım giyirmesizlik öýünü dipdir. Hazreti Ömer dogry diýen gideyil dipdir da. Gatyňrak ýolsa gafyn kaksa, näme belli boljak da. Dogry diýen Allahyň diýenini değil, öwürleýil dipdir. Öwürlipdirler. Bir de Hazreti Ömer'in halife wagtynda. Şu Hazreti Ömer'in zamanına yani haramzada yine barttır. Hem işiki ağdalayan gürründür ey jawan musulman dogon. Adam yalňyşar, günäni uzaklaştırmada. Adam her günäge şayet girişsin, hiç kim peygamber däl. Emmak adam günäni uzak alyp gitmelidir. Adamın päli salim bolsun, niyeti salim bolsun. Ol deslaqı görürün ha. Asıl min muqaddeme deyip hizmetini yetirenim şida. Şu hüvüs etýän zadyny yetçik bolup ahir bidiň dünnüden geçjekdi. Bir neçe adamlar ba hüvüs etýän zadyny yetçik bolup la mezhep bolup gitýärler, mezhebine berýärler, bir toforlada bidiň bolup geçýärler. Ondan sonra yeni Hazreti Ömer mun şu haramzadi içilligini bilip bunu şallaga yatırtır. Ödünne tebeyyid etiptir, sen Hayber'de git bir näçe günnipdir. Medine'de yaşama hadir diptir. Felahiqa bi ardi Rum ve tenassara. Ohum o da Hayber'e varıp şu tadan oğruyunca ya yoldaş tafbiya yeködi Mesihilere koşlaqana Rum'a gaşin qaçık gidip Heraklius'un hukmunun eteğine girip kafir olup dünyeden ötüptür. Yanqi murabbi başat murabba hori diýänne. O adamlaryň arasynda gezip din lezzetini dadaýyn niyetinde bolmaly boljak. Men özüme bir gowa adam däl, gowlara goşulyn, belkim Allah men gowlardan estin. Tüz Hudaýyň dostu bol adam. Indi bir adam zihnine sual gelýär da, iş adam Resulullah bilen oturuşupdyr, Ebu Bekir Siddiq oturuşupdyr. Niyetinde bir gowulaýlyk ýok da. Gerdemestan gert, eger meýkem resat, buý resat. Gerçi hem buý ne başat, ru'yeti işan besast. Gerdemestan gert. Eger meýkem resat, buý resat. Gerçi hem buý ne başat, ru'yeti işan besast. Gowulaýyn diýen bolsaň, Hudaýyň dostlarynyň ýanyna bar, sana da birime Hudaýyň ışkyndan içirerler diýipdir. Gowulaýyn diýen bolsaň, Hudaýyň dostlarynyň arasyna bar, sana da Hudaýyň mehabbetinden birime içirerler. Eger meýkem resat, buý resat. İçir mesele şu içip duqaly Hudaýyň ışkynyň İsa'syň meşamyny burnuňa barar diýipdir. Gerçi hem buý ne başat, ru'yete işan besas. Mene hiç zat meşamyny burnuma gelmedi, hiç zat Hudaýyň ışkyndan dadyp bilmedim diýsen, gözläp dursaň da boş galmarsyň diýipdir. Ýöne şu meclisi gözläp dursaň da Hudaýdan bir pay alyp galarsyň diýipdir. Gerdemestan gert, eger meýkem resat, buý resat. Gerçi hem buý ne başat, ru'yete işan besas. İstifade edýän niýetiň bolandan soňra. Ay özüme gowlara gaşyn goşulyn jan Hudaýym diýseň, sana Hudaýyň ışkyndan içirselere o içirdige gönenniň. Ýok içirmän dat garsaň o da gönenniň. Ay özler gönenip işte Hudaýyň ışkyndan mene datmadym diýen isi geldi diýse ýene gönenniň. Ay maňa isi de gelmedi, ýöne gözläp agaly diýseň, ýene kıyamet burun elinden tutar seni göwe bermez diýipdir. Daňat ýança şu goşgyny okyp, ýöne ışga diýip oturmalylar. Daňat ýança şu goşgyny okyp, musulman ışga diýip oturmaly zatdaş.
istifade edeyin diyen niyet bilen olsa görüp kalsan da bolacak. Emme o yankı biçare istifade edeyin diyen niyeti yok. Fikri, niyeti peyli başka yerde. Ne kadar mana vurun? Yoksa adam istifade dinleyen niyeti olsa, can huda kavlun bereketinden bana da yesin, değil mi Allah? Meni iman baylıktan ayırma, iman baylık bilen dünyadan geçeyin, değil mi Allah? Yankı vurun şeytanın bili dövülecek, kemer şikan mı olacak da? Ama o peyli fikri niyeti onun için ne dedi? Öyle gurisi şu adam işte. Ama bir fiziki arasında bulunun onun peydası yokmuş da. Bir peyli, bir manası, ruhu şunun içine girmelimiştik de. İnniki hefte inşallah Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın hutbasına ideyli yönü bir gurrunda ideyin. Hazreti Osman halife olanını ona adam iverttiriyen kadama. Hazreti Ömer dünyadan geçiptir, o adam kalıptır şu Rum'un içinde, kafirliğin içinde. Hazreti Osman halife olanını Osman Zünnurayn Resulullah'ın iki kızı bilen izdivac edin. Hazreti Ruqiyye, Hazreti Ümmü Kulsum bilen izdivac edin. Adam iberttir. Bardı şul Rabi'at ibn Umeyyan tapta hamane ticaret edin şık bolup barmalı girişip şon tap diptir. Şona ayet irci ila dinike ve beledike ve hafaz nesebeke ve karabeteke min Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Rabi'a sen Kureyş taifasından Resulullah yakın adam öwürliğini dip ayt şoňa dipdir. Häzirde wagtyň kan şerin nirsinden öwürsen hayırdır dip ayt şoňa dipdir. Şerin nirsinden öwürsen hayırdır dip ayt jaýyň bahadır dip ayt şoňa dipdir. Emma onna yok dipdir men dipdir barmayan men bizar men näme dip onna ýyzyna gowy şu dışına bir iman mart dünýeden ötüpdir. Allah Taala Kursoňyz iman nurundan kıyamatta da iman nuru bilen turma hemmeňize nesip etsin. Bir alhamd kul huvallahu oqiyelin, ötellen ruhuna bahş edip il günümde de dua edeylin, vatanımda da dua edeylin, ötüp gidelim, Müslüman doğulumda da dua ederiz. Sabreddin ahuncan ilahi amin. Kullu dağdan ilahi amin. Hatmi Kur'an-ı Kerimler ve hatmi tahliller ve Sabreddin işan ahuncan. Atavabılar bu işan adam. İlahi amin. İlahi amin. İman bağlılığına dua et. İlahi amin. Marizlamız ve müşküllemiz ve diptirler. İlahi amin. Çağıdan enatıdan. İlahi amin. Amin ya erhamer rahimin. Birahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah. Yoldaşlarınızın da elinden tutavurayım.